Türkmenistan'ın Kazan şäherindäki baş konsulu bilen Kazan Federal Üniversitetining Yelabuga institutunyň müdiriniň we türkmen talipleriniň arasynda duşuşyk geçirildi. Bu barada Türkmenistan'ın Kazandaky baş konsullugynyň we Agdalyan Üniversitetiň web saytlarynda habar berildi. 15 fevralda Tatarstanyň Yelabuga şäherinde geçirilen bu duşuşykda baş konsul Atadurdy Bayramow Türkmenistanda 12 martda geçiriljek prezident saýlawlary we Kazandaky baş konsullugyň çäginde saýlaw uçastygynyň dörüdüljekdigi barada çykyş etdi. Şeýlede Bayramow taliplere Russiya Federasiýasynyň daşary ýurt raýatlarynyň ýurtda ýaşamagy baradaky düzgünlerini berja etmegiň zerurdygyny hem ýatlatdy. Sorawlary we meselleri öz wagtynda çözmek üçin baş konsulluk we Kazan Federal Üniversitetiniň Yelabuga institutunyň halkara bölümi bilen ýakyn gatnaşyklary saklamak zerur diýilip baş konsullugyň web saýtynda Bayramowyň sözleri getirildi. Şeýlede onda onuň türkmen taliplerini gyzyklandyrýan sorawlara jogap berendigi bellenildi. Ýöne talipleriň baş konsula nähil sowallary berendigi barada jemgyýetçilige hiç ýyly maglumat yetirilmedi. Şol bir wagtda Kazan Federal Üniversitetiniň Yelabuga institutunyň müdiri Yelena Merzon Türkmenistanly studentleriň Atadurdy Bayramow bilen viza almak, pasportlary täzelemek we bilim almak bilen baglanyşykly meseleler barada maslahat edendigini aýtdy. Tataristan Respublikasy Türkmenistanly ýaşlaryň ýokary bilim almak üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň hatarynda agdalýar. Institutunyň müdiri Yelena Merzon 15 fevralda değişli maglumatlara salgylanyp ýokary okuw jaýynda 1000den gowrak Türkmenistanly talibiň okuýandygyny aýtdy. Bellesek daşary ýurtlarda şol sanda Kazanda okuyan türkmen talipleriniň mali kynçylyklary, serhetleriň yapylmagy we türkmen ilçihanalarının üssü bilen daşary ýurt pasportlaryny täzelep bolmaýandygy ýaly kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýandygy barada Adatlyk indi bir näçe ýyl bäri habar berip gelýär. Ýatlasak bu meseleler Türkmenistanyň Kazan şäherindäki baş konsulu Atadurdy Bayramowyň geçen ýylyň martynda Russiýanyň Naberezhniye Chelny we Ulyanovsk şäherlerinde bilim alýan türkmen studentler bilen duşugynda hem goz bolupdy. Şonda türkmen diplomaty Türkmenistanly studentlere Türkmenistanda pul geçirim hyzmatlary boýunça girdilen çäklendirmeleriň aradan aýrylmagyna ýa-da gowşadylmagyna garaşyp oturmaly däldigini aýdypdy. Şonda Türkmen News neşri öz çeşmelerine salgylanyp Bayramowyň studentleriň pul geçirimleri baradaky meselesine Türkmenistanda häzir ýagdaý gaty agyr. Siz hem bize düşünüň diýip jogap gaýtarandygyny habar beripdi. Bellesek 2016-njy ýylyň başynda Türkmenistanda dollaryň resmi sowdasy gadan edilenden soň ýurtda valutanyň 2 resmi we gara bazar narhlary emele geldi. Merkezi Bank 1 dollaryň bahasyny 3,5 manat möçöründe saklayan mahaly onuň gara bazar narhy takminan 5 ýese ýokary bolmagynda galýar. Bu çäklendirmäniň fonunda häkimetler enatalara özleriniň daşary ýurtlarda okuyan çağlar üçin kesgitli möçördäki pul serişdesini resmi kurs boýunça iýermäge mümkinçilik döretdi. Ýöne şondan bäri azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmen talipleri we olaryň enatalary häkimetleriň pul iýermek mümkinçiliklerini ýygyderli çäklendirýändigini we türkmen banklarynyň okuw tölewlerini öz wagtynda geçirmeýändigi barada onlarça gezek habar berdiler. Bu çäklendirmeler köp talibiň okuwdan çykarylmagyna ýa-da okuw terk etmegine hem getirdi. Ýakynda azatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkiýede okuyan türkmen studentleri 2021-2022 okuw ýylynyň 2-nji ýarym üçin okuw tölewlerini 11 fevrala çenli geçirmedik Türkmenistanly talipleriň ýurtda ýaşamak üçin ruhsatnamalarynyň goý bolsun edilmegi bilen ýüzbeýiz bolýandygyny habar berdiler.